Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innel hamdalillah. Allahumma lekel hamdu kema yenbaghi li celali vechike ve li azimi sultanike. Allahumma salli ve sellim ve barik ala abdike ve nurike imamil muttaqin seyyidil murselin tacil enbiya şefi'il muznibin senedina Muhammedin nebiyyil ummiyil emin ve ala alihi ve ashabihi ve ansarihi ve etba'ihi ecmain. La es'elukum aleyhi ecra in ecriye illa ala rabbil alemin. Allahümme veffikni li beyani ma yahtacul hazirun ileyh ve ma yasluhu ahvalehum. İlahi ente maksuduna ve rizake matlubuna fe'atina kullana mehabbeteke ve marifetek. Yaradan Beýik Allah Tebarek we Taala taat we ibadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy, gurbanlyklaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edip-de, eziz Watanymyzda amanlyk ýöräp, emniýet ýöräp, Hudaýtagala siziň dünýäňiz ahyratyňyzda rahmatyndan daş etmesin. Elhamdülillah bütin musulmanlar hac etdiler. Haremeýn Şerifeýn Mekkeýe Mükerreme we Medineýe Münewwere zyýarat edip Allah Taala ibadatlaryny kabul edip Kabul haç bilen, amanlyk bilen il-gün öýlerine sag-aman ýetsinler. Kän hajylar bütin musulmanlaň hakynda we siz mübärek jelesä gelýänleriň hakynda we ötenleňiziň hakynda Kuranlar okapdyrlar, dogalar edipdirler. Allah Taala o bendeleňkini kabul dergah edip, Hemmämiziň kyýamatymyza nur bolsun. Kän musulman doganlarymyzdan dünýeden geçdiler. Mekge-i Mükerremede dünýeden öten bar. Ştalarda Allah Taala hemmelerini rahmet edip, günählerini magfiret edip, kemçiliklerini kämil edip, Beýik Allah fazlu keremi bilen jaýlaryny jennet etsin. Medresämize, hüjrämize kän zähmet çekýän ahunjanymyz bardy, Abduljelil ahunjan Rejebi. Gowy adamlardan, Allaň ýanynda-da gowulardandyr inşaalla. Mübärek jelesä galmany, obarada bolsa gelip durardy. Ol bende dünýeden geçdi, Allah rahmet etsin. Ýaňy mekdep okuwlaryň içinde Abdullajan diýip bir mollamyz bardy, mollajyk diýäýäs kiçeňräk oglan bolansoň. Ýanbulak Güllüdag tarapdan ýakynda suwa gaçyp şehit boldy. Allah Taala jaýyny jennet etsin. Ýaşajyk oglandy. Öýlerine ene-atasyna Allah kuwwata baramda 16-17 ýaşdan ýokara däl, ondan etek oglandy. 16-17 ýaşdan ýokary dädi, ondan kiçi oglandy. Öýlerine baramda dädesi iki defter da kökezdi. Şu oglum diýdi, şu Abdulla diýen molla ogully, oguljygy gijelerde 12-de, 1-de ine ýazan defteri, kitapjygy şu diýdi. Gördüm tamam ahullaň wagzyndan eşitýän, düşünýän zatlaryny. Farsy terjüme edip kitap deftere ýaz diýipdir-de. Palan ahunyň ine şu terjümesi. Mübärek Sire-i Nebewiden nagdy bir toparlaryny şu gije gözläp, saklap, ýazyp, ýazyp, ýazyp zähmet çekipdir bende. Allah Tagala fazly keremi bilen jaýyny jennet etsin. Kyýamatda ene-atasyna, oba-garasyna we hemme tanyş we hemmämize kyýamadymyza öwden barýan zahire bolsun. Ýene-de Eminjan karymyz bardy şi hüjräň düýbünde mübärek Remezan aýlarda düşek ýazyşardy. Bäş wagt mesjide ýetişdiginden ýortup gelerdi. O-da on alty-on ýedi ýaşyndady. O-da dünýeden ötdi. Ahyret ene-atasyna ahyret bala bolup, ruhy şat bolup, bendäň jaýy jennet bolup, sende buluga ýetmedik musulmanyň çagasy dünýeden geçse, olary Ibrahim Halilullah bilen zenanasy Hazreti Ibrahim Halilullah bilen Hazreti Sara saklaýar diýýär. Allah Taala ýaňkylary-da şolaň tekeffulynyň eteginde goýsun inşallah. Geleýliň mübärek jelesäň gürrüňine. Eý imanly musulman doganlar! Eý hajy dädeler! Gülala jawan dostlar! Sesimiz zept bolup otyr. Başga ýurtlardan sesimizi eşitjek doganlar. Başga ýerlerde işläp gezip-ä, zähmet çekip gezip-ä, halal çöregim bolsun diýip, hyzmat edip gezip-ä, oglan-uşagyma bir halal çörek bolsun diýip, ýa maryz hal bolup gelip bilmeýär. Sözümi eşidýänler we eşitjekler! Din, dinde bir gürrüň bar. Inde zikris-salihin tenzilur-rahme. Tenzilur rahmetu inde zikris salihin. Tenezzelur rahmetu inde zikris salihin. Gowy adamlar agzalsa şo tak rahmet ýagýandyr diýip. Gowy adamlar agzalsa rahmet ýagýandyr. Rahmet ýagýar diýdigi nur ýagýar. Bereket ýagýar. Gowy adamlaň gürrüňini eşdeňde iman ýagýar, adamyň imany artýar. Rahmat ýagýar diýdigi gaýrat ýagýar. Himmet ýagýar. Gowy adamlaň gürrüňini edeňde rahmat ýagýar diýdiginiň ýene bir manasy adamyň ýüregi açylýar. Bitin ynsanlar kafir musulmanlar pul birazyny harç etýär ýüregim açylsyn diýip. Tefrihe gitýär, jeňňele gitýär, derýa gitýär ýüregim açylsyn diýip. Ynsanyň iň ýüregi açylýan wagty salyh adamlar bilen oturyşan wagtyndadyr. Ýa-da salyh adamlaň gürrüňini eşidýän wagtyndadyr. Şolaň kyssalary, şolaň ýaşaýyşlary, şolaň aýdan kepleri, şolaň derman sözlerini gowy adamlar agzalanda Hudaýyň rahmaty ýagýar, ynsanyň ýüregi giňeýär-de. Ohem gowy adamlaň gürrüňi agzalanda Werne inja şerbet ender şerbet est bolýar. Hazreti Mowlanaň aýtýany. Werne inja şerbet ender şerbet est bolýar. O mübärek jelese şerbet üstüne şerbet bolýar. Şerbet diýýäni süýji, ýokumly suwa goşup, meselen, bal bilen, ab-leýmun bilen, leýmunyň suwy bilen goşaňda şerbet bolýar. Şony tagamly edip bejerilse, Werne inja şerbetende şerbetäst. Gowy adamlaň-da gürrüňi agzalsa, üsüsine şerbetdir şo gürrüň diýipdir. Adama ýokup, ýokup, ýokup ruhuňa barýar diýdigi. Eý gül, gül ýaly jemagatlar! Onulanjy garynda 400-500 ýyl mundan ozal bir beýik alym geçipdir. Pygamberimiziň sözüne kän zähmet çeken alym. Hazreti Şemsuddin oň ady. Şoň bir sözi bar. Aý ýene 35 dagyga wagtym bar. 35 dagygalap fakat şuň sözüni okysam-da boljak-da. Bäş keleme kepa. Şuň bir aýdan sözi bar. Ýöne öwrüläp şuny okysak-da boljakda. Hä näme diýipdir? Wal iştigalu bi neşri ahbaril ahýar welew bi tawarih min alamati saadati daraýn. Şu gowy adamlaryň gürrüňini agzamak, gowy adamlaň gürrüňini agzaýan adam, gowy adamlaň gürrüňini diňleýän adam, hamana fakat taryh formada bolsa, hä, şeýle bolupdyr, şeýle bolupdyr, şeýle bolupdyr, şeýle bolupdyr. Hatda içiniň derslerini eşitmese-de, Şu gowy adamlaň taryhynda gürrüň edilse, iki dünýe gönenjeginiň alamatydyr şoň diýipdir. Gowy adamlaň gürrüňi agzalan mejlisdäki adamla, Eý, ajap, gadym gowy adamlaň gürrüňi aýdylýa-ha diýilýän ýerde, şo iki dünýe, dünýe we ahyr gönenjek adamyň alamatydyr diýipdir. Eý, ne beýle bu olakan kep? Innagat gowy kepbi kep. Ýene bir bar aýdaýyn manasyny. Allanyň dostlarynyň gürrüňini gürrüň edilse, şony neşr edilse, ýaýradylsa, ine şijirek minberlerde aýdylyp, oňa muňa zept bolanyny eşitdirip, dostuň elinden tutup, dostum gel sen-de diňle şu gowy adamlary. Indi şu hepde, indiki hepde inşallah enemiz Hatyjadan biz gürrüň etjekdä. Enemiz Hatyjaň gürrüňini eşdersiň. Enemiz Hatyjaň ýanynda oturan ýaly bolarsyň. Gowy adamlar bilen gezen ýaly bolarys. Bu dünýäň başagaýlygynda, bu alawer-berewerlikde ynsanlar hakyldan çaşyryp barýar. Bir ömrüň bir guşesi gowy adamlaryň gürrüňini eşdip gez, jan dostum gel diý. Men hemmäňize aýdýan. Bir neferi eşitdirip bilseňiz eşitdiriň. Has-da indem beýläk agzaljak mübärek gürrüňler. Bel yurja is'afuhum lil mukassir ez-zakir lehum biş-şefa'a. Ýaňky alym näme diýýär? Umyt edýäs diýýär, şu gowy adamlary agzaýan adamy kyýamatda şolar elinden tutjak diýýär. Näme bolmaly mundan aňyrda? Bel yurja isafuhum lil mukassir ez-zakir lehum biş-şefa'a. Pygamberimiziň bäş ýyl ýaşaýşyny aýtdyk, şonda ne beýle gowy adamlaň gürrüňleri geçdi. Sahabalaň, beýik din gaýrat adamlaň gürrüňleri geçdi. Şolary agzalsa bir mejlisde, şolary diňlenip, beý muny görsene diýişseler, kyýamatda şolaň elinden tutjak diýipdir. Gowy gowyny çekýändir. Biderek biderek çekýändir. Galmaň, wagt tapyň, bahana tapyň, pursat tapyň gelip duruň. Dostlaryňyza-da düşündiriň. Gije-gündiz ömri Gün dogýar, hala batdy garaňky şu mahal. Hemmämiziň günümiz-de bir gün ýaşjakdyr, gara ýere girjekdiris. Gara ýere girmäkäk bi beýik ynsanlaň, Allanyň dostlary öwlüýalaň, ulamalaň, salyhinleň gürrüňlerine şereket edip geçeýliň. Aý özüm mutala etýän, aý özüm okyýan, aý wagtym bir zat diýip özüni allamasyn. Ýatdan bilýän bolsa-da gelsin. Eşitdiriň dostlaryňyzy-da bi mübärek jeleseden galmasynlar. Bi mübärek jeleseden galsa uly gowy nygmatdan binesip gallygydyr. Bi mübärek jelesä nesipli adam uly nygmata nesiplidir. Bi mübärek jeleseden binesip adam bir bahana bilen gelmeýän adam uly nygmatdan mährumdygydyr. Bu mübärek jelesä ine gelýän adamlara-da uly nygmat nesip etdigidir. Hudaý sizi şu agzaljak beýik adamlar bilen kyýamatda sizi bile etsin. Meň ýürek istegim Alladan, ak ýürek bilen ýa gelip, ýa uzry bolup gelip bilmäni diňleýänlere, Rabbym Alladan dileýän kyýamatda bizleri şol agzaljak gowy adamlar bilen bile etsin. Amin diýiň jemagat. Indi geleýliň ummatyň içinde beýik beýik insanlaň gürrüňine. Enemiz Hatyjadan äwwel aýtmakçy bolduk. Emma enemiz Hatyjaň gürrüňine girmäkäk, Serdar-y alemden önçäk gürrüň edeýliň. Tamam pygamberleň täjinden, Rahmetul lil aleminden, Mahşer meýdanynda awwelin we ahyrine şefaat etjek beýik insan. Izzetli, şeref eýesi, keramat we mu'jizeli, Raufur Rahim bolan gözümiziň nury, mahlugyň iň azamatlysy, mahlugyň iň keramatlysy, mahlugyň iň jamallysy we kamallysy, tamam pygamberleň imamy, tamam pygamberleň murseliniň seýidi we serweri we serdary, äleme rahmet bolan Muhammet Habibullah, Muhammet Resulullah aleýhissalatu wessalamdan. Bu gürrüňde pygambarymyzdan agzajagym-da mukaddeme enemiz Hazreti Hatyjadan agzajagymyza. Nebi-i Ekrem aleýhissalatu wessalam bäş-alty ýaşyndaka. Pygambarymyz aleýhissalatu wessalam Bäş-alty ýaşyndaka. Gürrüňleň süýjüsi Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň gürrüňidir. Bäş-alty ýaşyndaka dädesiniň dädesi, biz kaka diýýäs, bir toparlar ata diýýärler. Pygamberimiziň kakasy ýa atasy kim? Abdul Muttalyp. Abdul Muttalyp birniçe Mekgeýi Mükerremäň ýaşululary bilen Habeşede maruf Nejaşy bar, şondan önçäk Seýf diýip bir akylly, zereň, ylymly bir beýik adam patyşa bolupdyr. Habeşäň sultany bolupdyr, Seýf diýen adam. Pygamberimiziň kakasy, atasy Abdulmuttalyp Mekgeýi Mükerremäň birniçe ýaşululary bilen Habeşä gaşyn ugraýarlar, şonuň patyşalygyny gutlamadan çynym. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bäş-alty ýaşyndaka. Ohm bular barýarlar ol patyşaň ýanyna. Şol ýurda baranlarynda, hüý, kerwen-kerwen adamlar barýanmyşdyklar her ýurtdan, ýa işi düşüp barýar, ýa gutlamaga barýarlar. Hom ýaňky padyşaň ady Seýf, şoň daşynda geleweriň, gideweriň diýip ejaza berip duran, nigahban derbarda duran adam bar-da. Mekgeýi Mükerremeden kerwen geldi diýip patyşa habar beripdirler. Ohm bir pursatda, bir köklenen wagtda patyşa aýdypdyr, Mekgeden gelen adamlar gelsin içerik diýipdir. Pygamberimiziň atasy, kakasy Abdulmuttalyp we Mekgäň ýaşululary giripdirle kasryň köşküň içine. Padyşa oturanmyşdyk beýik tagtyň üstünde we sagynda-solunda wezir-wekiller oturanmyşdyk. Ohm ýaňky üýşmelegi bar, Abdulmuttalyp bilen Mekgeýi Mükerremäň ýaşululary. Abdulmuttalyp birki gadam öwe süýşüpdir. Ejaza berseň keplejek diýipdir. Patyşa aýdypdyr, In kunte mimmen ýetekellem beýne ýedeýil muluk, fakat ezinna lek. Şalaň öňünde kepleýän adam sen bolsaň ejaza berýäs, kepläber diýipdir. Abdul Muttalyp saýrapdyr. Innallaha azza we jel ahallaka eýýuhel melik mahallar rafi'a. Şamihan bäzihan beni'a. We ente ebeýtel lana melikul arab. Arapçasyny okysam uzaga gitjek. Ýogsa ajap arap kelimini goşgy ýaly edip aýtýar. Seçip, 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 seçip aýtýar. Eý şah diýýär. Allah Taala seni beýik makamda goýdy. Araplar gyssansa saňa ýortup gelýärler diýýär. Sen bir sütündirsiň, saňa ýaplanýandyrlar diýipdir. Sen milletiň gaçalgasyzdyrsyň diýipdir. We biz Mekgeýi Mükerremeden uly araplaň sylaýan Mekgeýi Mükerremesi Käbäň ýanyndaky adam we Allanyň öýi Käbäň hadymy bizler diýipdirler. Abdulmuttalyp özlerini tanydypdyr-da. Oňam patyşa pikiri bir ýerlerik gidipdir. Patyşa tanydy-da bulary. Oňam aýdypdyr, Ve men ente eýýuhel mutekellim? Seň özüň kim bolýaň diýipdir. Ve men ente eýýuhel mutekellim? Sen özüň kim sen diýipdir. Seň özüň kim diýipdir. Siz-ä tanydym diýipdir. Mekgäň adamlary siz. Käbäň hadymlary siz diýip. Käbe-i Muşerrefe. Onda aýdypdyr, Men Abdul Muttalyp Haşymyň ogly diýipdir. Hiç bir işimiz-de ýok, fakat seni gutlamana geldik diýipdir. Patyşa kellesini gymyldadyp, boljak diýipdir. Bulary sylaň diýipdir. Näçe gün galjak bolsalar hormat goýuň, bulary ugradypdyrlar myhman gulluk edilýän ýere, çaý-suw nahar beriljek ýere. Olar iýip-içip, birniçe gün gezipdirler, ýurdy görýändirler, görmeli ýerleri görýändirler. Ýaňky şa Seýf diýen adam bir adam iberipdir. Şol Abdulmuttalyp meň öwümde keplemedimi mekgeli diýipdir. Şoň bir özüne aýt meň ýanyma gelsin diýipdir. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam bäş-alty ýaşyndaka şu gürrüň. Abdulmuttalyp heýran galyp ýekewe gelipdir. Oňam aýdypdyr, Ýa Abdulmuttalyp, inni mufdin ileýke min sirri ilmi emran. Eý Abdulmuttalyp diýipdir. Meň içimde bir bilýän zadym bar, şony saňa aýtjak diýipdir. Lew kana gaýruke lem ebuh lehu. Welakinni ra'aýtuke ma'dinehu fe atla'tuke til'ahu. Felyekun indeke mahbiýen. Eý Abdulmuttalyp diýipdir. Meň ylmymda, meň bilýän zadymda bir alamat urugly ýerde bir bukugly biz genç diýýäs. Bir bukugly gymmatly zat ýatyr diýipdir. Şu bukugly gymmatly zadyň alamatyny senden görýän diýipdir. Alamat hamany bir ýerde gadym bir altyn gömseli üstüni tümmek etip goýýarmyşdykle-da. Ýusga bir tümmek etip goýýarmyşdyk, depe etýärmişdikle. Şu depäni seni görýän diýipdir. Seň öýüňde bir bukugly ýatan bir gymmatly zat bar diýipdir. Abdylmuttalyp heýran galypdyr, bu näme diýýär diýipdir. Men bilşimden seň öýüňde öli diriň abraýy bar diýipdir. Kyýamata çeli yzzetiňiz bar diýipdir. Om Abdylmuttalyp aýdypdyr, Eý sultan, sen näme diýýäň, düşünemak diýipdir. Abdylmuttalyp aýdypdyr, Ýok, şah aýdypdyr, Seýf. Eý, Abdulmuttalyp diýipdir. Iza wulide bi Tihama gulamun beýne ketifeýhi şama kanat lehul imama we lekum bihi zaama ila ýewmil kyýama. We hâzâ hinuhu ellezî yulad ew kad wulid. Eý, Abdylmuttalyp diýipdir. Biziň bilşimizden diýipdir, Mekgede bir oglan dünýä gelmeli diýipdir. Bir oglan dünýä geljekdir, iki gerşiniň arasynda-da alamat bardyr. Inşallah hemmäňiz bilýänsiňiz, bilmeýäniňiz-de biliň. Nebi Ekrem aleýhissalamyň iki gerşiniň arasynda, dogry arkasynyň ortasynda ýokarrakda kepderiň ýumurtgasy ýaly bir tüňňüje barmyşdyr. Adam aleýhissalamdan bäri hemme pygamberlere habar berigillä, şo pygamberyň arkasynda alamat bar diýip. Bir oglan dünýä geljekdir, arkasynda-da alamat bardyr diýipdir. Şo dünýä gelse kyýamata çenli size abraýdyr we şo-da başdyr diýipdir. Pygamberlik beriljek şoňa diýipdir. Biziň bilşimizden dünýä gelmeli wagty ýa dünýä gelen däldir-ä şo diýipdir. Ismuhu Muhammed aleýhissalatu wesselam. Ismuhu Muhammed aleýhissalatu wesselam. Ismuhu Muhammed Habibuna Muhammed Şefiuna Muhammed Seneduna Muhammed Seýiduna Muhammed aleýhissalatu wesselam. Ady Muhammed diýipdir. Dädesi dünýeden geçjek diýipdir, enesi yzyndan dünýeden geçjek, agasy, kakasy, atasy saklajak diýipdir. Ýabudur Rahmana. Butlary döwüp Allaga ybadat etjek diýipdir. Şol oglan otlary söndürjek diýipdir. Oda Hudaý diýýänleri aýyrjak diýipdir. Kowluhu fasl. We hukmuhu adl. Ýa'muru bil ma'ruf we ýef'aluhu. We ýenha anil munker we ýubtiluhu. Keplände madur-mudurly keplejek däl, açyk keplejek diýipdir. Hökümi aýdýan, kesýän hökmi tamam adalat bilen hökm etýän beýik ynsan diýipdir. Hiç kimiň ýüzüne galmany, pully-pulsuz, ak-gara, heleý-erkek, kethuda kärgeriň ýüzüne galman, adalat bilen hökm etjek diýipdir. Tamam gowulyk bilen buýurjak, özi-de şo gowy buýurýan zatlaryny etýär diýipdir. Tamam günä bilen-de nehy etjek, etmäň bi işi diýip, şo günälerde özi-de etmeýän bir beýik adam dünýä geljek. Fe inneke lejedduhu ýa Abdulmuttalyp gaýry zi kezip, Eý Abdulmuttalyp, men bilişimden ýalan däl, sen şoň kakasy bolmaly diýipdir-de. Eý jemaat, bi ne beýle mana gürrüň bi? Beýle pygamberimiziň dünýä geljek wagty älämet, alamaty älem-jahana bellimişdika. We inneke lejedduhu ýa Abdulmuttalib gaýry zi kezib. Aý ýalan nädir sen şoň atasy sen diýipdir. O hem aýdypdyr. Fehel ahseste bi şeýin mimma zekertu lek? Aýdan zatlamda öýüňde gördüňmi diýipdir. Fehel ahseste bi şeýin mimma zekertu lek? Aýdan zatlamdan öýüňde gördüňmi diýipdir. Abdulmuttalyp kepläpdir. Derman Resulullah janyň atasy kepläpdir. Muhammet Habibullah aleýhissalatu wessalamyň kakasy Abdulmuttalyp kepläpdir. Naam eýýuhel melik. Hawa gördüm diýipdir. Meň bir oglum bar diýipdir, oglum bady, Abdullah ady diýipdir. Oňa bir gowy zenany jüftledim, Ämine ady. Şolardan bir ogul dünýä geldi. Adyna Muhammet dakdym diýipdir. Aleýhissalatu wessalam. Aleýhi azka salawati we teslimati we tahiýat. Aleýhi ajmalu salawati we teslimati we tahiýat. Aleýhi akmalu salawati we teslimati we tahiýat. Dädesi-ä dünýeden geçdi, soňra enesi-de dünýeden geçdi diýipdir. Agasy saklaýar şu mahal Abu Talyp diýipdir. Patyşa aýdypdyr, Fahfazhu wahzar aleýhi minel ýahud. Gaýym sakla diýipdir. Uly duşmany jöhitler ýahudylardyr diýipdir. Uly duşmany ýahudylardyr diýipdir. Gaýym sakla diýipdir. We inni ejidu fil kitabin natik wel ilmi sabik enne Ýesrib istihkam emri. Biziň ylmymyzda şuňa çeli bar diýipdir. Şol pygamber ulalanda Medineliler şoňa arka boljak diýipdir. We ýaşajak ýeri bir niçe ýaşdan soň Medinäýe Münewwerä barjak, indi olar Ýesrib diýýärdi. We şo Medinede-de dünýeden geçjek, mübärek gabry-da şo Medinede boljak diýipdir. Eý, Abdylmuttalyp, indiki ýylda gel şoň habaryny maňa ber diýipdir. Oňam ýaňky patyşa döwregindäkilere aýdypdyr. Gymmatly-gymmatly zatlardan şu mekgelilere sowgat beriň diýipdir. Abdylmuttalyba on adamyň sowgadyny beriň diýipdir. Ýola salyň diýipdir. Ine bi Nebi Ekrem Aleýhissalatu wessalamyň 6 ýaşyndaky bolan derman gürrüň. Tamam taryh kitaplarda Delailün Nubuwe Beýhaki, Sire-i Nebewi Ibn Kesir we tamam taryh kitaplarda sepit bolupdyr. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam 5-6 ýaşyndaka bolan ýagdaý. Eý jemaatlar! Pygambarymyz dünýä gelmäkä ýa dünýä gelen gürrüňlerinde älem-jahanyň gürrüňi şu. Alymlarynyň, jahyllarynyň dilinde barmyş. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam dünýä geldi we biwefanyny äpberdi we Kurany Kerim we ak sünnetini bize goýup gitdi. Indi näme? Älem-jahan häzir-de kafirler-de agzaýar. Indi musulmanlar işdä gürrüň edeýli. Kafirler häzir-de şony heýranda şoň mübärek aýdan sözlerinde. Mübärek eden işlerinde. Mübärek ýaşaýşynda. Allanyň rahmatyndan binesip bir jedel adamsy bolmasa, Dünýe älem boýnalygly eden işleri, aýdan kepleri we ýaşaýşy tamaman nur we rahmatdygy we salym akyla kök gelýän, hikmet we ylma barabara gelýän, hikmet we ylymga barabar gelýän, Boýun almasaň çäräň ýok ýagdaýdygyny älem-jahan bilip häzire çenli agzalyp otyr. Ohm biz musulmanlar, eý sözümi eşidýänler, eý şu mahal oturanlar we soňra zebt bolup dur eşitjekler, bir bahana bilen zol Nebi Ekrem agzaň öýde. Siz agzamaly, biz agzamaly pygambarymyzy öýümizde. Musulmanlaryň öýünde näme diýip agzalmalylar Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam. Musulmanlaryň öýünde näme diýip agzalmalylar? Bir är heleýiň arasynda näme diýip Nebi Ekrem aleyhissalam agzalmalylar? Bir ogul gyzyň arasynda näjire bolýar agzalmalylar? Bir iki doganyň arasynda güne bir gaýtar näme diýip agzalmalylar? Bir iki hemkar bir tükände oturan, bir satýan, alýan, näme diýip musulmanlaryň öýlerinde agzalmalylar? Näjir agzaýly biz ahunjan? Biz ahun näki bir bilemizak, bilýäs bulan gowdugyny. Inşaallah bu gün bir mysal aýdaryn. Allah berdiginden her hepde ýadyma düşse, Hudaý berdiginden her hepde-de aýtjak bolaryn inşaallah. Bir sebep, bir rahat, bir ýeňil ýollar ýeke siz öýüňizde Nebi Ekrem aleýhissalamy agzap bilýäňiz. Agzamak bereketdir. Agzamak rahmatdyr. Agzamak nurdur. Eý jemaat kyýamadymyza nurdur. Eý jemaat dünýämize nurdur. Eý jemaat ýaşaýşymyza nurdur. Eý jemaat kalbymyza nurdur. Biziň asmanymyza nurdur. Biziň gabrymyza nurdur. Biziň syrat köprimize nurdur. Biziň amal namamyza nurdur. Biziň terezimize nurdur. Eý heniz ömri tükenmedik pursatyň bardyr ha Nebi Ekrem agzamaga. Eý häzir güni ýaşmadyk musulman! Eý häzir güni ýaşmadyk musulman! Eý häzir defteri baglanmadyk musulman! Eý häzir gabra jaýlanmadyk musulman pursatyň bardyr agza kärrekdir. Derman Resulullah jany agza. Näjür agzaýyn? Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň bir derman sözi bar. Bereketut taami el wuzu qablahu vel wuzu ba'dahu. Naharyň berekedidir, tahamyň berekedidir. Taham iýmäkäň bir eliň ýuwsaň, taham iýeňden soň bir eliň ýuwsaň diýip. Ine bir agzamaň behterin ýoly. Resulullah janyň ine gözde sadaja. Resulullah janyň di ýa pygamber janyň di ýa Muhammed Resulullah janyň di gowy edep bilen aýt. Sünneti di ýa pygamberimiz gowy görýänmişdik di. Nahardan önçäk el ýuwmany. Nahardan soň el ýuwmany, tahamdan soň el ýuwmany gowy görýänmişdik. Aý arassalyk da ýuwaýlyň di. Ine tagam-da, tagam iýjek-dä. Merizçilikleň köpüsi ýa tagamdan, ýa el hafalykdan hafa zat agza barsa belli dälmi näme merizçilik getirjegi. Bir ulakan sebep, ulakan bahana öýde günde agza. Eliňi ýuwduňmy diý. Nahar diýip bolduk. Elhamdülillah aýtdyk. Eliňi ýuwawer Resulullah janyň derman sünneti diý. Eger agzyňda ýag bar bolsa agzyňda çaýkamak sünnet. Ine, ulakan derman Resulullah jan aleýhissalatu wesselama agza bilýäň. Derman sünnetini agza bilýäň. Bir açyk bolsun mesele. Meselen, ýaňy ýassy namaza dähret kylan bolsaň. Ýassyn okyp-da tagam iýjekmişdigiň. Ýaňy ýassydan önçäk dähret kyldyň. Namaz okydyň, tagamyň başynda oturdyň. Eliňde bir eliňi bir hapa eder ýaly zada degmändir. Munda eliňi ýuwmak sünnet däl. Gözden gowy düşüneýliň, açyk ylym, şerigat şi. Bu ýaňja dähret kyldyň-da, eliň arassaja. Tagamdan soň eliň ýag degse, tagamdan soň eliň ýuwamaly. Emma eliň bir zada degipdir, nahar iýmeseň gowy şonda el bilen. Ýa çörek böljek, bir zat aljak. Hulasy el arassa bolsa gowy-da, belli-de, el agza degýär, agzy-burna degýär. Eliň bir zada degipdir, ýaňy dähret kylan bolsaň-da eliň nahar iýjek, eliň bir ýuwamaly. Ýok, ýaňy täze eliň ýuwupdyrsyň, ýa ýaňy dähret kylypdyrsyň, ýene bir ýuwmak onda sünnet däl. Bu külli bir şerigat ylmy bi. Ýöne giňlikden aýdanlarynda nahardan önçäk el ýuwmak sünnet, nahardan soňram el ýuwmak sünnet diýilýär-de. Inşallah açyk bolandyr bu gürrüň. We näçe Ýe sekiz dagyga wagtym bar häzir. We näçede Jan dostlam, jan dostlam, Jan dostum, näçe edep bilen agzasaň, mutmain bol nuruň kän bolar. Näçe hormat bilen agzasaň, mutmain bol asmanlarda hormatyň kän bolar. Häý, bu mahal wagt däl, ýöne-de gysgaça aýdaýyn-da. Gözläň, siz meni şu mahal görüp duňyzda, ene hamana ýaşyl geýimli, selleli. Menden size şu mahal tejelli etýän zat, açylýan zat, görülýän zat ene şu reňgim. We bu taýdan men sizi gözläp durun, ene köýnegiňiz, geýimiňiz, selläňiz, börügiňiz bize gör, şu görünýän ýagdaýda bize-de. Emme fezaýy ruhanyda, din fezasynda, asmanlarda şu mahalla-ha. Seni, meni perişdeler gözlände, biziň niýetimiz, edebimiz daşymyza çykyp görünýär. Şu oturan jemagatyň her kimiň ýüregindäki edebi we hormaty we yşky görünip dur Allaga we Allanyň ähline. Seniň daşyň bilen işi ýok ol. Innallaha taala la ýanzur ila suwarikum muny başga bir wagt açyklaryn inşallah. Gadryn biliň derman gürrüňlerdir. Ohm şu öýde näçe Nebi Ekrem aleýhissalama yhtyram goýsaň, edep goýsaň, ýüregiň edebi Men namaz okaýaňda niýet etmeýäňmi? Gözle, sen häzir namaz okaýaňa. Indi niýet etjek. Niýet etdiň asmana çykýardy. Eý, bul adam ýatsa durjak bolýar. Äwwel niýet asmana çykýardy. Ýa şu mahal sen diýäňde, indiki ýyl haja gitjek diýäňde, şu niýetiň asman menen seň araňda aýlanýardy. Bu gürrüň ýene aýdýan, soňram bir gün açyklaryn inşallah. Bir mysal aýdaýyn bu gürrüňe. Howlukmaň, uzy Allah ömür berse gün kän. Bizde wagt doldurjak bolup gürrüň aýdamyzak. Dünýäňiz ahyratyňyza derman bolsun diýip aýdýas. Şaýat bir niçe zat kän öwrülýän bolyn, şaýat bir niçeleň nazarynda aý şuny aýtmasa boljak diýsin. Ýöne öz nazaryma Allah üçin aýtýan-da. Bir nefer haýyrlansa peýda diýip. Janyňyz sag bolsun, indiki hepdä galar galsa. Allah saglyk emniýet berip dursun. Amin. Bir mysal aýdaýyn. Ah, bu mysallar owadan mysallar. Bular asmany mysallar. Bir Allanyň dosty, bir ýaşajyk oglan Eý bir on bir ýaşyndaky oglan Allanyň dosty weli salyhynlardanmyşdy. Näçe ýaş? On bir ýaş oglan. Biziň mederselerimizden penjom okaýan bolýar. Bir güne tesbisi şimişdik, indi atasy birendir, ustady birendir, piri birendir, murabbisi birendir. Güne müň aýtar, hezar bar, müň aýtar, estagfirullah aýtýanmyş. Hamany müň aýtarda salawat okaýanmyş. Näçe ýaşyndaky oglan? 11 ýaşyndaky. Bir öwliýalaň biriniň gürrüňi dagy. Ohm bir gün estagfirullah sanap duranmyş. Estagfirullah. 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 Ohm bi ýalňyşyp diýäýin-de, bir zikri estagfirullah, bir zikri-de Allahym salla Muhammed däne, müň däne estagfirullany tamam edip, ohm salawat okyjakmyş. Arasynda. Allahümme salli ala Muhammed we ala ali Muhammed salawat okypdyr. Estagfurullah sanap barýarka, dili öwrülip salawata geçipdir, ýalňyşyp diýmäýin. Salawatyň hormatyna. Oňam dört ýa bäş gaýtar salawat okypdyr. Estagfurullahyň içinde. On bir ýaşyndaky oglan estagfurullah sanap barýarka, dili salawata geçipdir. Birden görse, we dört-bäş dä, dört-bäş gaýtar salawat okypdyr. Ýogsa estagfurullah sanap barýardy-da. Indi şu tesbini dört-bäş dänen gaýta yza gaýdyp estagfurullah diýjek-de. Bir öz ýanyndan öz pikirjigi bilen diýipdir, ýöne ýaşy kiçi bolansoň aýtýan, ýogsa uly pikir. Öz pikiri bilen diýipdir, muny gaýta başlasam, ýagny dört dänäni, dört gaýtary estagfurullany başlasam, salawata bihormaty bolar diýip, ýaňky dört-bäşiň yzyndan estagfurullah diýip gidipdir. Aý şu dört-bäş salawat-da estagfurullah hesap bolar diýipdir. Inşallah düşüniklidir gürrüň. Bir dört bäşi, hä muny salawat okypdyryn, gaýtadan estagfurullah, estagfurullah diýsem, salawata bihormatyk bolamasyn diýip, yzyny alyp gidipdir estagfurullah diýip. Muň edebini gör, muň hormatyny goý salawat şerife, dürut şerife. Emma gije ýatyka serdar-y alem diýşinde gelipdir. Emma ýatyka diýşinde Nebi-i Ekrem aleýhissalatu wesselam gelipdir. Emma alem-i rüýada, alem-i ruhanyda Muhammed Resulullah aleýhissalatu wesselam birniçe sahabalar bilen gelipdir. Jan ogul sen näme gowy görýäň diýipdir. O-da aýdypdyr, Ýa Resulallah, sen näme senden bolsa men gowy görýän diýipdir. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, ýarlarynyň birine, Bar diýipdir, süýt getiriň diýipdir. Ýalňyşmaýyn, şaýat içinde bal-da bar bolsun, bal bilen süýt diýen bolsun, süýt bar ýöne. Süýt getiriň diýipdir. Aham getiripdirler bir gap bilen. Nebi Ekrem Muhammed Resulullah aleýhissalatu wesselam gaby göterip, mübärek dodagy bilen şondan sorup, ýaňky süýtden içipdir. Oham galypdyr gapda. Gel jan ogul şuny çaga diýipdir. Oham bir-de alyp Bismillah diýip, Resulullah janyň mübärek sarkydyndan agzy degen mübärek süýtden içipdir. Oýanypdyr. Oýanypdyr. Ulukan alym adam bolupdyr görse. Iç ylymdan doldy. Ertir hüjrä barypdyr. Mollala Hidaýe diýip bir okaýan kitaplary bar, Saly Heştom Nuhumda. Ussatlar ders berip duran bolmaly. Ýaňky on bir ýaşyndaky oglan diňläp duran bolmaly. Düşünip barýan bolmaly. Kyn ýerleri bolmaly, ussady duran bolmaly. Näjere düşündirsemkam diýip şägirtlere. Bu on bir ýaşyndaky oglan içinden diýýän bolmaly, şuny men aýtsam ajap mollalara düşündirjek-dä diýýän bolmaly. Alym bolupdyr-da on bir ýaşynda. Muňa diýýärler edep. Men bir doga etjek jemaat yhlas bilen amin diýiň. Eý Rabbimiz Allah Taala. Biz Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň mübärek haklarynyň beraberine edip raýat edip başaramyzak. Edebimiz kämil diýmeden bäri edep raýat edip bilemizak. Hudaýa bizi Nebi Ekrem aleýhissalamyň özüniň rahmet hormatyna bizi magfyret we muaf et. Amin. Ine bir Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň gürrüňi. Etjek dogam ýaňkydy. Edep raýat edemizak ki. Edep raýat edemizok. Edep raýat edemizok. Allah fazly keremi bilen bizi muaf etsin, bizi magfiret etsin. Nebi rahmetdir. Öýde agzaň, edep bilen agzaň. Resulullah jan gowy görýärmişdik. Nahar tagamdan önçäk, tagamdan soň el ýuwmak gowudyr. Işleýärler karhanalaryň içinde. Kargalarda, düzlerde, affarilerde, guýy gazýan ýerlerde, tükänlerde, pasažlarda, danyşgalarda, mesjitlerde, hüjrelerde we her ýerde bolsun. Nahar iýjek bolup durkaň, ýaňy eliň desga degipdir, eliň bir zada degipdir, nahar iýer ýaly. Resulullah janyň sünnetidir, el ýuwaýly diýip oglanlara eşitdiriň biri-biriňize. Aý arassalyk-da gowy zat diýiň. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam näçe ýaşyndaky ýaňky gürrüň? Bäş-alty ýaşyndaky. Bäş-alty ýaşyndaky. Iki-üç dagygada gürrüň tamam edin. Iki-üç dagyga inşallah. Ohm şo günlerde Mekge-i Mükerremede Enemiz Hatyja birniçe zenanalar bilen üýşüp oturanmyş. Enemiz Hatyja Enemiz Hatyja Enemiz Hatyja birniçe zenanlar bilen üýşüp oturanmyş. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam indi ýa on ýaşynda, ýa mübärek on bäş ýaşynda, ýa 20 ýaşda, irden. Zenanalar üýşüp oturanmyş, Mekgäň zenanalary, bir hoşluk günlerinde. Bir adam aňyrdan gelipdir, zenanalaň ýakynragyna barypdyr. Ýakynrak baranda gygyrypdyr. Ýa nisaa Mekge, innehu seýekunu fi beledikunne nebiýun, femen istataa minkunne en tekune zewjen lehu feltefal. Eý zenanalar diýipdir. Içdi-içgin şi şäherden bir pygambar dünýä geljek, bir pygambar dörejek diýipdir. Her kim başarsa şoň zenanasy boljak bolsun diýipdir. Fahassabnehu. Ýaňky zenanlar biderek kef aýdyp eline daş alyp, git ýok bol, bir zat. Her bir zenana bir biderek kep aýdyp şo gygyran adama sögüpdirler. Illa Hatyja, bir enemiz Hatyja kellesini etek, mübärek etegini gözläp oturypdyr. Hiç zat diýmändir-de. Gaýta aýdaýyn, şu gürrüňi men tamam etjek. Hom inşallah indiki hepde Nebi Ekrem aleýhissalam bilen jübtlenişini hytmatyňyza ýetirerin. Ýaňky gürrüň bir mugaddeme boldy enemiz Hatyjaň gürrüňine. Bir adam gelip Mekgäň zenanlary üýşüp duka gygyrypdyr. Eý Mekgäň zenanalary diýipdir. Bir pygamber dörejek ahyrzaman pygamberi rahmetel lil alemin şim şäherden Mekgeden dörejek diýipdir. Her kim başarsa şoň zenanasy bolsun diýende ýaňky zenanlar her kim eline daş alyp belläpdir ýa sögüpdir ýa biderek kep aýdypdyr. Git ýok bol bir zat eýr bir zat diýipdir. Illa Hatyja. Fakat enemiz Hatyja mübärek etegini gözläp oturypdyr zat diýmändir. Allah Taala biziň üstümize enemiz Hatyjaň bereketlerinden ýagdyrsyn. Allah Taala mahşer meýdanynda gowular bilen ýoldaş etsin. Hudaý sizi bir mübärek jelesä gelýäňiz, eneden nogma päk bolup ştadan turup gidediňiz inşallah. Bir Alham üç kul huwallah okaýaýlyň. Ona bagş ederis. Nebi Ekrem aleýhissalama bagş ederis. Mahsusan enemiz Hatyjaň ruhuny bagş ederis. Dostlaryňyza eşitdiriň, il-günüňize eşitdiriň. Her ýagdaý bilen eşitdiriň. Mübärek jeleseden galmasynla. Allanyň dostlarynyň gürrüňinden galmasynla uly nygmat nesip etdigidir. Menden eşitdirmek her kim galany we nesibesi. Okap.